Assalamu alaykum, mehriban aýleşler, aýdym saýdyň muşdokları. Benim Nurguzar gelinejimizin sowaly hatyna jogap tapmak üçin gözel paýtagtymyz Aşgabatda ýerleşýän Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky ýörüte saçlyk mektep internatyna geldik. Elbetde mehriban aýleşler adatda bolşýaly, her bir adam maslahat soramak üçin ilki bilen ýaşlylar bilen halypy molumlary bilen maslahatlaşýarlar. Bizim şu kadimden gelýän adaty däwe eýerip, ýörüte şu ýerek Türkmenistanyň halk bagşasy Halypy Mollum Aman Goşudow ýanyna maslahat edildik. Şoň üçin türkmen owanyny daşlaşmaň biziň bilen galyň. Assalamu alaykum oğlum. Wa alaykum assalam. Başlaýan oğlum. Irak gelip biýmedäýdi goýdy. Yo biýmada deňrak edil siziň berjek soralyňyza gabat şuwat işläp otyrdyk bu majalyny. Şeýlemi? Hawa. Onda mümkin bolsa söhbetleşýär gelipleşigimiz dowam edäýli. A bolýa bu majany sen garaş onu. Malum ine biziň şu gepleşigimiz ady bilesim gelýär gepleşigi. Bu gepleşik esasana şu iýleşlerimiziň şu aýdym saat barada, medeniýet barada, sunat barada bir gyzykly sorularyny hatyň üstüne bir de uradýarlar. Bizim şolaň isleglerini kanagatlanmak maksady bilen näme iýleşlerimiziň sowallaryny bu halypalarymyz bilen, bir ýaşlarymyz bilen maslahatlaşyp, şol has bir içkin şu maglumatlary iýleşlerimize ýetirýär. Bugunky gepleşigimiziň bir sowaly şeýlerek, ýani Mara welaýatynyň iýleşimizde hat ýolapdyryp, o hatda da öz körpeje bir gyýdyny şu aýdym saat bilen urukdurmak istedi. Saada bolan ukyby bir hasam bir giňişde bir kämilleşdirip bir öwrenmek üçinmi ýa-da bir açmak üçin näme etmeli? Onuň ilkinji şerte şu çağda saada bolan nähil ukyň barlygyny bilmek. Onuň üçin ýörüte gönükmeler bar. Hawa. Onuň 4 san gönükmesi bar da. Birincisi ýa-ni şol çağaň sesi berentligini, pesligini ýeşdip şol sesi ýa-ni öz sesi bilen tapmak usuly bar. Indi ýa-ni humaý bilen geçip otyrdyk da şonu. Hawa. Onuň ikincisi ýa-ni çağaň ýatkeşligi nähili. Şonu bilmeli. Bir kiçiräjik heňjaga çalagadan onuň şonu gaýtalady bilmeli. Eger şonu gaýtalap bilse, onun şonuň ukyby bar. Ýatkeşlik ukyby bar. Hawa. Onun daşgary ýa-ni şu kaku duymak usuly bar. Ýa-ni sagyň depini duymak. Oňa berýte bir börecik tajaga çalagadan onuň ýygynyň şoňy çapak çaldyryp barlap görmek. Şu sagyň ýygy derligini duymak bolýar. Hawa. Şoň akymyny gidip bilmeli. Ondan çağa aýdym aýtdyryp görmeli. Ol egerde çağda ukyp bar bolsa, hökman ol aýdymy eşdenle aýtjak bolup otyr, ýöne keypini de gyýgyryp otyr öýde. Şoň ýaly syganak, ýa-ni iç duýgusy şeýle joşup goýanak da. Onuň şoň ýaly usulyny barlamak üçin onu aýdyma aýtdyryp görmeli. Indi şol saada bolan ukyby bar çağa şoň ýaly aýdym aýdy bilýär, ses berentliklerini taklap bilýär. Onuň egerde şol ukyp ýetmeýän bolsa, o bir heňden sanakda otyrýar. Çok kejek arşajak kışda üşeýär. Tokoydan arşany getirdik öýe. Onuň ses berentliklerini aýdyp şonu eşdip çağa aýdy bilmeli. O halatda şo ýetmese, onuň ýöne bir sesde çok kejek arşajak kışda üşeýär diýip sanap otyrda boşluk sanýar. Başlamam diýme onu şu çağajak aýdym saat bilen meşgul bolanjak bolsa, hökman suratda şu 4 san gönükmi ýagny saada bolan eşdiş ukyby hökman bolaýmy. Hemme adama deň berilenak. O tebii bolýanlar. Çağany barlap başlanda şu
klavişan basman iyem aydı otuyor. Kendini eşittirecek bodan şu birini urup oturmalı. Olan tapanak şonu. Onun ödün kıygırıp kaplarını taptırıp doğrudan şonu tapıyor. Onun olur yaram o yuvaş-yuvaştan asılmam gidiyor o okudup gördüm etken asılıya gidiyor. Yönü kıyınlık bilen bolya. Tamam yat kesliği pes bolya. Ya depkin duymaz pes bolya. Elbette sağda bir eştiş okuyuvi hasım kämilleşdirmek üçin ýatkeşligim gerek diýdiňizde. Şu ýatkeşligi kämilleşdirip bir hasam bir ýerderligi şu ýat saklamak üçin nähili bir maslahatlar berersiňiz? Indi şu taýda ýatkeşlik bolanda men bir zat bellijek bolýanda şu çağa kädi okuýar da bir. Eýle sapaklaryndan hemmetinden beş. Emma sahada gerek gelende zordan üçlük bilen utorýar. Şeýem şol sahada bolan okuyup eyleki okuyupdan aýratyn şol. Tapawutly. O diýene şo matematikanyň ýüzüni uğruna bilip otur, algebrany ýenäni beýle tapaklar. Emma sahada gerek gelende şeýle kynçylyk bilen. Şoňa berilen tebiği okuyup gowşak. Ine şoň ýaly ol bir deň berilýän zat derler. O bir adama başga koyup berilýän ýöne sahada hüwet var, dady var, emma gowşak. Diýmek, şu başlangyç şu saatçylyk mekdeplere ilki gadam bolan ilkinji ýaş näsler hemmesi ökde sahadany bolan nokta. Diýmek, rehmetiň esasyna bu tebiği tarapdan gerek. Indi 90 götürüm adap bolmaly ýerde. Onuň 10 götürmem şu çağan zihini bolmaly. Ine şu pianino bilen meşgul bolýan çağlar günne 4-5 saat çalmaly. Gör nähili kän wagt gerek. O çağı hem oýnamaly, hem başga tapaklara ýetişmeli. Şoň üçin bizim okumuz juda kynda. Onu ýöne daşyndan bir saly otursa ýeňiljek ýaly. Emma o derejelere barmak üçin gaty adab kän. Hormatly prezidentimiziň paýhas çeşme atly kitabyny şeýle diýilýärdi. Şäher bolmadyk, halipa da bolmaz diýärdi. Egerde käbir halatlarda diňe eşitiş okuýan esasyny öldüri sadanyny bolýanlar amma halipa tutunup halipa da elbetde öz bilýän zatlaryny şäherine gurdy. Şu halatlar näýeli? Halipa bolman bir ustad sadanyny bolup bolarmy? Bir çağa döwrümizde şu Aşgabatyň ýörüte Nowşalar köşkü bardy. Onu hemmämiz şu taýyqatnap sady urunyk, tutar urunykda bäşimler laqyp diýip ýörüte bir sady urudýan boldy. Şoňa 4 gul durdy hem ana belli Türkmenistan halk artistler bolup geçer. Nuriyady Bayram, Orhan Nepet Döwlet Nazar, Mäne Garaýew, men özüm na çar adlar durdy diýip gyzakçy. Aşgabat tewtini hemmämiz şondan başlangyç öwrendik. Onda da lokan neme bolmansaň, asoň gutoraňsaň başga ýerden öwrenmeli. Şo döwürde ne şu häzirki döwürdäki ýaly öwredilýän okuwlar dagy ýokdy. Ol daňatary adnaky saatçylyk mektebinde de o dutar lokan üns berilmedi. Ondan soň üçin öz başlak öwrenildi. O sen hakyky elden öwredirdi şägirt bolmadan, telefonun ýar piýalty bolýar. Onun ýanky bilen goşulyp çaljagym bolsaň bilýän bilen gabat gelip bilen men özüňe göwüniň ýetenek, şoň üçin ýarym tak bolýar. Indi şol atlara hormatly prezidentimiziň Ulluhan aradasy bilen we Türkmenistanyň şeýle uly mümkinçilikler döredilýär döwürde. Elbetde dogry malum şey gahryman kadamy saýatynda ýurdumyzda şu bir ýaş nesliň bir öz saýlaryny hünär ýagny medeniýet sunugat aýdym sadaly meşgul bolmak üçin bir giň şertler mümkinçilikler döredilýär. Elbetde owalarda welaýat merkezlerinde bir sunugat mektepleri bolýarmy, saatçylyk mektepleri ýygy açylyp ulanmagy berilýär. Bunyň ödem bir gelecekde bir diýsen bir kes palar hünärli bir ýaş nesli getirmek üçin uly mümkinçilik öretip berýär. Malum elbetde şu sahada bolan okuýuwy bir açmak üçin, kämilleşmek üçin aýdyşyňlar ýörüte mektepleri we şol okuwçyny bir hasam bir ustad bir sadan aýdym şol üçin halipalar öýleriniň geçen ýollary bilen öwrenen zatlaryny şol okuwçylaryna şäherine siňdirýär. Ne siziň okuwňyzda şu tansçyny, sadanyny, aýdymçynyň şu sady bolan okuýuwyny hasam açmak üçin, bir kämilleşdirmek üçin näme sapaklar geçýär? Ol her hili teoriýa tapaklary bir bar. Talfeje diýdi, garmoniýa diýdi. Onuň hor tapagy geçilýär. Ondan umumy mektep boýunça şu taýda okuyanlar hemmesi umum fortepiano tapagy bar.
Ene şu zatları yankı geçiverden, öğreniverden, ondan sen zihinem açılı veriyor, o okuyuvam açılı veriyor. Ana son ýaly ýörüte mümkinçilik döredin hemmesi üçin. Düşünükli. Elbette gelecekde de bir ustat, sanatçı, aydımçı sadanna çykjagyny halipe hem öňünden bilýär ki. Hakikat ol derä bilir ya, ol okuyuply çağa diýilýän en gorkodan dadyň aýdy otyr, gaýtada otyr. Onu mağrum mümkün olsa sözümüz guur olmadı ýaly şu ýerde meňem saada bolan okuýmam barlak göräýin. Elbette meň özüme taht etmän gaty gowurýan. Toy tomolarda, dawarlarda saada bolan okuýma elbette hem kady tan soruny alsak. Ýöne şu nota boýunça, bir heň boýunça, saat boýunça kän bir urumy bam ýokmy siz halipe hökümine men barlak göräýin. Tağuraryny sal bilen dakmy? Tağuraryny çalba görmedim. Kiçikken dutarıl meşgulanyň. Ýöne näme üçindir dowam etmedik. Ay bir öwrediýän bolmasa başda öwrediýän bolmasa şeydir. Bu tarma bady. Häzir men akkordy basagadan ondan bir ses basarym onu sen egerde seni okuyup bolsa sady sen şonu tapmaly. Näme ses çykarma bolýan başlanma. Diýäй başlaýar gerekde. Dur, kelime basamağa. Basalım. Başlama Türkmeni bagana daşlaşmaň häzir biziň saada bolan okuymagyň, ýagny aýdymçy däl oglanyň ýa-da bir adamyň saada bolan okuyuny barlak görýär. Men ilkimlene akkord basarım. Ondan ýeke ses basarım. Seni egerde şol gulagyň eşdiýän moda ses belentligini, şonu tapyp bilersin. Saada onu sesin owazyny gutarandan soň men dowam etmeli. Men özüm ses basarym, elini bolýar. Ondan sonra da. Ra akkord basym ilke. Inni ýekerde ses basýan. Hawa. Bolly, tak inni. Bolly. Az kıyınra düşen var. Şoň üçin sen tansy bolup. Tansy. Şoň üçin sağlyň aýdym ýany gulaýyna barma diýdi. Ýok, aýdym sen işin bäl. Ben goňsy tansy. Tansy edereýin. Sağ bolmaň. Ondan şu maşyklara näki dogry geçmeligini elbette mümkin bolsa ada käne bilýän okuwçyňyz humaý bilen geçip görkezäň. Ben elbette iyileşmeden hem tomaşa edersin. Bolýar, ýene bir zat ýatda diýil. Sen ýanky okuýbyň, egerde ösdürsen, ösçük. Kämilleştirsen, etsen aýdyma maýdy biljek. Şonu begendiräýin. Şeýle bardy, sağ bolun. Ondan men sesim haýsy? Sesim bariton. Bariton ses bolýar. Bariton ses bolýar. Ondan köp tawrun iyileşmede görüşme diýäli, alyp barjaýan goňşmele bariton sesli geljek aýdymçy. Egerde turgunyş